Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow 11 fevralda ogly Serdar Berdimuhamedowy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary hemde Türkmenistanyň Ýokary Gödäwçilik edarasynyň başlygy wezipelerine belledi. Şeýle-de prezidentiň gol çeken kararyna laýyklykda täze orunbasar Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalygyna-da bellenildi. Bu barada Döwlet telewideniýesiniň watan habarlary gepleşigi habar berýär. Prezident Berdimuhamedow penşenbe günü Ministrler Kabinetiniň hemde Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bilelikdäki giňişleýin mejlisini geçirdi. Video aragatnaşyk arkaly geçirilen ýygnagyň başyna Prezident Ministrler Kabinetine özüniň täze orunbasar wezipesini döretmek kararyna gelenligini yglan etdi. Täze vice-premier Döwlet we jemgyýetçilik guruluşyny, bilim hem saglyk goraýşy, maliýe ykdysady ulgamlary, önümçiligiň ähli pudoklaryny hemde jemgyýetiň durmuşyna, sanly ulgamlaryň we innovasiýon tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna gözegçilik ederdi, prezident aýtdy. Ol täze wezipeniň döwlet dorandyrşyny kämilleşdirmek, hökümetiň işini hasy gowlandyrmak maksady bilen döredilýändigini aýtdy. Meclise edin çıkışında Serdar Berdimuhamedow özüne bildirilen onun üçin minnetdarlyk sözlerini beyan etdi. Men size alıp barjak jogapkärli işleriňizde uly üstünlükler arzu edýärni prezident täze vice-premier rowaşlyk arzu etdi. Hökümet başlygynyň orunbasary bolmak bilen bir hatarda Serdar Berdimuhamedow prezidentiň gol çeken kararyna laýyklykda Türkmenistanyň Ýokary Gödäwçilik edarasyna başlyklyk eder. Şol bir wagtyň özüne Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzasy bolar. Serdar Berdimuhamedowyň Türkmenistanyň Ýokary Gödäwçilik edarasyna başlyklyk wezipesine belleniljektigi barada şu hepdäniň başyna Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Ýöne şonu bu maglumaty tasdiklatmak başartmady. Onun bu wezipe belleniljektigi barada prezidentiň goru gurulunyň bir işgäri habarçymyza maglumat berdi. Şeýle-de Serdar Berdimuhamedowyň bu wezipe bellenilmeginiň öňü süresinde Ýokary Gödäwçilik edarasynyň Aşgabatyň Magtymly şaýorunyň ugrunda ýerleşýän edara binasyna gysgaly abadlaýyş işlerini geçirdiler. Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 fevralda ol ýerde bolup Serdar Berdimuhamedowyň diňe almak üçin bir eýwanyň hem bina edilendigini anyklady. Şeýle-de goloý goltmaky ýaşaýyş jaýlarynyň daş ýüzü hem boýalypdyr. Mundan başga da biziň habarçymyzyň anyklamagyna görä goloýdaky jaýlaryň ýaşaýjylaryna howlularyň gabadyna şahsy uloglary park etmegiň gadagan edilendigi duýduruldy. 2020-nji ýylyň oktýabryna Türkmenistanyň Ýokary Gödäwçilik edarasynyň öňkü başlygy Durduly işde goýberin düýüklü kemçilikler üçin wezipesinden boşadyldy we onuň ornuny şol edaranyň başlygynyň orunbasary Recep Çağrıoğluýew wagtlaýyn bellenipdi. Serdar Berdimuhamedow geçen ýylyň fevralyna Türkmenistanyň täze döredilen senagat we guruluşyk önümçiligi ministrligine ýol başçy wezipesine bellenildi. Prezidentiň penşenbe günü gol çeken karary bilen ol bu wezipesinden boşadyldy. Hasodol prezidentiň ogly dürli döwürlerde Ahal welaýatynyň häkimi Türkmenistanyň mejlisiniň kanunçylyk komitetiniň başlygy Şeýle-de daşary işler ministriniň orunbasary wezipelerini işledi. Ol 2016-njy ýylyň noýabrynda mejlisiň deputatlygyna saýlanypdy. Geçen sentýabrda 39 ýaşyny dolduran Serdar Berdimuhamedowyň resmi terjime halyna görä ol 2008-2011-nji ýyllar aralygyna Russiýanyň daşary işler ministrliginiň diplomatik akademiýasyna halkara gatnaşyklar uruw boýunça bilim aldy. Munyň ýylyny 2011-2013-nji ýyllar aralygyna Şweýsariýanyň Ženewa şäherine halkara howpsuzlyk ugrundan ýokary bilim aldy. Analitiklere görä prezidentiň oglunyň ýokary wezipelere bellenilmegi häkimiýeti geçirmek senariýasynyň bir bölegi bolup durýar. 2018-nji ýylda Serdar Berdimuhamedow merkezi ýurtlarynyň döwlet başlytanlarynyň duşşugyna hemde gyda ýurtlarynyň ministrler ýygnagyna gatnaşdy.